Jappaklar. Kırk dokuz, 50, 51, 52. Ey, yanlıştırdın ay. Yer bol ya, nün. Yer ağım, indi näme oynamda okmay? Deyin Jalali. Meniňe atma, men gittim. Ey, bu näme? Hani göreli? Näet bärik düşdük ha? Berdi gaty çuň. Halaf etmeli, bolmasa helak bolar. Howa doganlar, çykarmaly. Näme diýseňem, janly janlara. Hani gel. Ey, kulağıma basma. Ey, seri tavrak bolaysana. Menen tek yetip bilemok. Berti çuň. Yappak o yetip bilemok diýä. Jappak dolanydyňa. Men ellerim ýadady. Durun. Elime tüküreýin. Sen hiç ýeriň agyrtmadyňmy? Hislat bolanyp, ýönüne edip çykaryp. Malallay, şeytanlay. Wagt beýle gylygyny bilen bolsam, birine satyp 5 say görerdik. Dur nire barýaň talpugulok. Sen nidiňe bu gowy eşekdir. Men ne bilen muň beýledigini. Men mundan artyk çydap bilemok. Muny atyp öldürerim kem diýen. Eşek diýeniň mydama eşekligine diýe. Mun satyn alan ağlar eňler ýörer. Ýör durma. Maňa kulak at. Gel diň çalal, bolmasa ýakylýan. Hak söz aýdýan. Ot yakıp çörek yeli. Yuvas, doganlar eşdiýäňizmi? Ey gowa adamlar, kömek edin-de çykaryň bizi. Gowa adamlar? Sen gowa adammy? Ey, ýokarda kim var? Kömek edin. Ey, gowa adamlar, kömek edin-de çykaryň bizi. Kömek edin. Tapdyňyz gowa adamlary. Ne edip giren bolsaňyz şeýdibem çykyň.
Şeýle. Ey, siz nire gittiniz? Saklanın. Biz berde hazine taptık. Hazina? O ne el hazina? Bir kuyda altın taptık. Küyden dan, bir kirek dan. Çekin. Seret, küyde küçücüğüm molsa qata ağırda deken. Çek, altın yengil bolan ok. Görýän welin berde çörek ýejek bolýan ekenler. Bar git, keyjek. Hani küyde, hani altın, nire yok ettiniz? Hani jogap berin. Eger size altyny beren bolsak, onu siz bizi çıkarmadyňyz. Ulak goýun, altyny o yerden çıkarmaly, deňje paýlaşmaly. Sen näme diýdin? Hiç hili deňje diýen zat bolmaz. Sen bulara göz kulak bol. Men aşak düşöýün. Sana aşak düşmek bolanok. Sen çiýişip. Gowdy men düşöýün. Han saklan. Berkirek saklan. Saklan. Samsaklar. Beh, ağır eken, gelin. Ýadadyňyzmy? Diýinje alalyň. Hani elimize tüýküreliň. Doganlar. Bir de ajaýyp nahar garaşýar. Beh, köpden bäri et ýemez okdugaý. Bu taýdaklara akşamlygymyza da ýetjek. Yalançılar, çıkarın bizi verden. Çukurdakları sesini eşdiýäňizmi olar ajygypdyrlar öýdýän. Eger çıkaydan baryňyzy atyp öldürürün. Musulmanlar, Garöý bilen geçi ýitirim bolan çapbaklardan galan zatlar, gowa adamlardy. Dogry aýdýan İsa aga, dogry aýdýan. Ata-baba däp destura görä, çapbaklaň zatlary hakykatdan deňje bölşeliň. Olaň jaý jennetde bolsun. Amin. Şeriatın kanun şeýle. Kime gerek olar ýaly Garöý? Geç hem gathor. Ey, olaň bar zatda. Siz şunça atlap nerede bolluňyz? Ýagty jahany gezdik. Salam bossan. Ýöne öz owaňdan uzakdan bolsaňa suwçyp ganypam bolanok. Ojugyň ýylsam ýok. Görsen nähili bolupsyň? Ne hili? Owadan. Siz edi ýere gezip ýörsiňiz. Asydyň zatdaňyz aňyrda paýlaşdyryp ýörler. Olarda nireden garnas bolsun. Olar yetime. Olaň agysyny aglajak adam ýok. Wah oglonjuklar. Olaň ejelerem ýokdy. Daýy nirden bolsun? Musulmanlar. Siz hemmeňiz bilýäňiz ahyry. Men olara kim degmi? Men olaň atalardım. Doganlar, bize kakada tapyldy. Howlukmy häzir ejemizden peýda bolar. Wah, meniň eýjejiklerim, men olary iýdirdim, geýdirdim. Siz bir bilsediňiz, men olary nähil gowy görýärdim. Men başyma bollun hotlar. Çapbaklar 2 ýyllap bulara biýlerini ýagyrmany işlediler. Garöý bilen geçi çapbaklaň iki iň ýakyn garynasy hökümine kelek baýa bermeli. Jappap, olar biz häzir geday goýarlar. Sen näme eşitmediňmi? İşan agan aýdanlaryny. Bizimni jennete de düşdük. Jennetde bolsa hiç saat gerek gel. O ýerde ip içilen ok. Ola hedileken. Çapbaklardan ýene bir dutar galypdyr. Bu kiminki bolmaly İşan aga?
Men pikirimçe bu sürün owaly dutar, owaň içinde iň garyp adama bermeli. Maňa gerek gel. Yok, maňa da gerek gel. Gerek gel maňa da. Ýeji, hana çapaklar. Çapaklar. Vay Allah, bu çahanny nämeler bolup ýör? Evi ovodaşlar, bizden tek cennete gitmek islämiz yok. Biziň entek bärde galasymyz gelýär. Eber men getireyin. Bu erkek kişiň etmeli iş däl. Hiç sade düşemem. Ulalaňda düşünersiň. Nesip edenden iň çağalar. Taňry ýalkasyn telbeje. Horlumyzdan ýa gapyrgalarymyzy sana bermeli. Alan, iň. Inni siz ne edip ýaşajak? Hemme zadyňyza kelek baýarly. Ziyan yok. İşler, canımız sağ, elimiz gözümüz avat, işten kaçmırız. Ho, elimiz gözümüz avat, işten kaçmırız. Biz işten korkumduk. Ola gowly bolen, siz gysganmanam bileňizok. Bir döwüm çörügüm il bilen paýlaşýaňyz. Çapaklaň ýüregi ak. İň esasym biz agzy bir. Dört bolsaň pagda. Salamu aleyküm. Aleyhisselam geldican. Gel, geç. Ahire ýygyňyza dolandyňyzmy? Men azajyk ýün getirdim. Yarata alyň. Goýuň eken, hal çiterin. Goýuň eken, hala çiterin. Duzuňyza, çöreňize taňry ýalkasyň. Doýun ýerinde dokluňy siňdirme diýipdir. Sag boluň. Beh. Yıllar edil Abbasi Ali, olar näçe çeker ay? Kelek bayım pulum asmanlak yıllardan azel. Näme üçin garipler baýlardan rehimlik ha? Baý bolňdy bilersiň de. Hani ýatsaňyzlaň ýorgunuňda tümülüň. Beh. A biziň ýorgunymyz ýertek.
Ordan giýje de diýip bolany. Yatsana kakasy, gaharlanma. Azıgan haruluk. Yuşrak bol, goňşulary ördüýän. O jaýda gyýyp ýatyr. Bossan. Süýji uykuda ýatyr. Biz näme ýerkäk? Salamu aleyküm kaka. Salamu aleyküm Ece. Salamu aleyküm kaka. Salamu aleyküm Ece. Men ýeňmi çata örgün. Salamu aleyküm kaka. Salamu aleyküm Ece. Salamu aleyküm kaka. Salamu aleyküm Ece. Sağlık menim. Bismillah. Palaw yiyecek bolsaň der dökmeli. Hötürüňize taňyr ýalkysyň. Kakaten gaharlanýan ýaly. Behayalar, men nireden size kaka bolýamsym? Özüňiz aýtdyňyz da, men bulan atasynyň ornuny diýip. Sizi gözüm görmesin. Ölen bolsaňyz gowy bolardy. Meňe ölesim gelen ok. Inni ähli size biziň eni atamyz diýär. Kellem ağırtmaň, size näme gerek? Bolä oyun bir maza iki. Biz 2 ýyl lap talabanyňyz bolduk. Hasaplaşaýsyk diýär. Bayağı. Howa hasaplaşdyk diýär. Bayağı. Biziň geçişimiz nerede? Siz biziň rahmet hakkymyza sygyr berjek diýdiňiz. O näme sygyry? Hey menem oňal söz berermi? Hele getirmeň hasap taýagmy. Geçiýini men siziň bergiňiziň ucundan aldym. O näme bergisi? Bu ýa siziň bergiňiz. Bu ýerde de eden işiňiz
Derde hemmedat bellenendir. 50 gocak taza. Yüz ahirin kelek bay. Hahla ulosturma. Anha kertik bara. Soňam mal ýatagny beçerdiňiz. Täzesini sallyk. Onu ýerden täzemiş. Gamsy çüýrek gidip dura. Siz täze gamşy gysganlyňyz bizden soň könesini ulunykda. Dogurda ödüňi de gamys köne diýäňiz. O näde bolsun ýatak täze bolsun. An hänni göreli. Men pide işiňde näme tölerin. Bir jübet ädik. O nähili ädik. Gowa don 40 küýde çal, 20 tamdyr çörek. Mene 40 däli 20-ni bilýän. Mende ýazylgy dur. Hani siziň ýazgyňyz? Hani? Ine şu ýerde Siziň baryňyz aç. Siziň ähliňize de çörek bermeli. Hamala siz maňa bergili bolman, men size bergili alla. 2 ýyllap men öz agdymdan ketip size iýdirdim. Siz öz çağalarny bayağı gow hasaply söz berişiňiz ýaly sygyry bize beriň. Men haýyş edýän. Siz nädip ketip bilýäňiz? Aýdýan adyňyz näme? Men öýümden çykyň, ýeň ýoluklar. Yer bolýar. Tfu. Hayt, ýeň ýoluklar. Doganlar kömek edeliň. Badary var ýança göterseliň. Men garrapdyryn. Size tölerýän zadym ýok. Taňry ýalkyzyny aýtsaň bolýar. Ey, siz gawuna gel. Kime tüýçi garpydy gerek? Kime tüýçi garpydy gerek? Kime garpyd? Kime enha tüýçi garpydy var? Ýaşuly, näme söwda giden okmy? Sen gaýgatmy ýaşuly, biz häzir garpyz satyp berer. Tüýçi garpyz gelin alyň. Kime tüýçi garpyz gerek gelin. Tüýçi garpyzyň iň gowusy, tüýçisi tölede al. Noş bolsun. Tüýçi, gaty tüýçi garpyz gelin. Gelin ine tüýçi garpyz alyň. Gelin. Kime tüýçi garpyz gerek? Gelin. Tüýçi garpyz, garpyzyň iň gowusy, köz ýady gyzyl. Gelin, hani töläňdi alyň, iň noş bolsun. Tüýçi balýaly garpyz. Gelin hani adamlar, gelin. Görsene bossany, ne hil obadan gyýz bolupdyr. Ýöne çopan oglunyň ýanyndan aýrylanok. Ýaňrama, ente bolar bergilerini üstünler. Merdan, han gowsynla saňa ýaraýarmy? Hal gaty kiçi ahyryny. Biziň öýümizde hasul hallar bar ahyryny. Entek çağa da, diňe halyny görýär. Uzyn gulakly eşekde. Gelin hal satyn alyň, iň gowy halylar. Gelin. Odan haly gözel zat. Sen leylek görüpmidiň? Leylek bir aýagynyň üstünde dur. Eger bu gözel gyýyr haly bilen bile beräýseňiz Hani söwdaňyzy goýun. Ýaşuly, gelin hataplaşaly. Alaçy köp. Siz maňa ýene de kömek ediň. Ýaşuly, wagtymyz pullanam gymmat. Bolýa, puluňyzy alyň. Bu halyny görseňizler, şeýle gözel haly, muny satan alan adamyň öýü bagtly bolar. Teredin, nähili owadan nagyşlar, teredin ahyryň adamlar satyn alyň.
Gelin. Men onu alyan. Men alyan. Näçe? Men halini alyan. Durun etek, durun, men alacak. Yok, men alacak, men almayyan. Yok, almadın. Getir, men alacak onu. Al selveci. Sağ ol. Eger sen bolmadyk bolsaň biz näme iş ederdik? Ene, tüycün avat. Sen näme iş edip ýörsiň salpygulak? Eýtem sen jappaklaryň ogurluk etmeýänini bilen okmy? Endi bar da ruli kate. Näme gerek? Ey musulmanlar, bu ýat ýurtlaryň sözüne kim dilmaslyk eder? Men muny düşünürip biljek welin gaty yaramada işdiýän. Men siziň hyzmatyňyzda hojaýyn. Endi bar da trudy saka. Kenzi bir trundy saka. Oňa kenzi var gerek. Kenzi var halwada. Näçe? İlki bilen saka turunda. Ol ilki bir dadyp göräýsen diýär. Bolya, alın. Tarambur. Hojaýyn o sen halwaň tüýjü däldi ýa. O ne her tüyçü delmisin? Ödüm yahladım ahiri. Menkiden o halva bolmaz bütün madırda. İn o halvadır. Adamlar, dağıtıp görün. Ne hil tüyçü halva? Muňa veredinle, men halvam tüyçü däldi ýa. Hani gummor sördün? Halwan, kismisin, bu balın muzun kim töler? Kim ýen bolsa şondanam sonra bala sen özüň idin. Kişmişem eşekden talap et. Kim bilýär berkem o saňa töler? Men näsem kem halwa ýok. Balwa ýalanny kismis direksiz ýetdi. Kim men çeken riýanyň öwüni olur? Kezzap. Men sen hökdandan gelerin. Ýaşyl tukat bolma. Sen aýdýanyň dogry. Biz sen çeken ziýanyň öwüzinde boluruz. Oňa derek al şu eşegi. Mappak. Görüň okmy? Gaçaly. Näme tapmady öýtdiňmi? O biziň eşegimi dogrlady. Men ogurlamak. Beşek men kim däl ahyryny? Atar nädir? Vay öldürýärler. Tüt. Папа, смотри, Çapbak. Teret eşek durup geläýdi. Aslı Paul Ay Emel sen. сбежал. Sen tüýjü durmuşdan gaçyk gaýtdyňmy? Ay näçekde? Gelen bolsaň bizi götürüp alyp git. Стойте, братья. Doganlar durun. Büwenne kıyın bolýar. Wah, arkam diýilim. Поможем, брат. Doganlar kömekleşeliň. Ýaşyl salam aleyküm. Salam aleyküm.
Getir ýaşul men gadaýyn. Ey sağ ol. Sağ ol. Taňry ýalkasyn. Ýaşuly. Ýok olan kim? Hani? Ey Allah! İşana men ýerdimden o dünýä iýbere göri. Men meroň sakkalyny töýün. Eşdiýämiň Allah. Ýadyňdan çykarma. Näme seredişip dursuňuz? Çaltyrak meni çaýlaň. Goý, dir adam jaýlap bormay. Men bir eýämi höllüm. Çitdiýan entep bermeden ölenim gowy. Iň soňkuça toklaýmam, işan algysynyň ujundan aldy. Bir derek goýun üçin öljek bolmak näme gerek? Ýaşla akly öwredörden senen tek ýaş, durmuşy bilen ok. Sagalam göz ýaşyny süpürmänsiň. Men ýada garaşdym. Goýun maňa bir gudujuk gollap berer diýdim. Ýene ýyl geçer, ol maňa iki gollap berer diýdim. Sirwol ýa. Ýöne goýun ýok ahyryny. Ey, näme diýjek? Çaltyrak gömüň. Sen näme tehellür etdiňmi? Kelleme kum guýýan, gözüme düşät edetjek. Aýakdan maslamak gerek. Sen hakykatdanam onu gömmekçimidiň ay? Ýok, men öletim gelen ok. Ine muňa pul nädip tapar kagay. Aha. Dur. Ine, tapdım. Не горячая. Soğudğan näl gerek? Ey kudreti güçlü Allah, sen maňa 3 tane kümüş tümen oklasana. Şertleşdik değil mi? Ýöne öňünden duýdurýan 3 tümendir, az bolmasyn. Söz berdiňe? Söz berdiňmi sözüňde tapyl. Ýöne 3 tümen bolmalydyr. 2,5 bolsa alman. Eşdiýäňmi? Hele o gedaý örle öde sadaka dilýär. Alman niýem jedele diýär. Şu gedaýlar gaty haýatsız bolupdyr. Üstüne adı olsa Alman niye? Bunu kim anlar? Hani orijinallığı erik getir, tinak görölük. Seret, sen sözüňden dänäýmegin. Düýün gepleşişimiz ýaly. 3 tümen bolmalydyr. Şondan az bolsa alman.
Yok yok, yine de ver. Men anlasam gov olmaz. Bölegim yok diyen mi? Allah Tağalan böyle yok diye. Ben isteyemem. Düşünmedim. Erti gelmeli mi? Yöne odağa çekmeye göre. Onu gepleştik. Ertireçelli hoş. Senin bana yine de bir tümen bergin vardır. Hova hova. Ay, ay! Ay, musurman çağatı. Men pulumu qaydıp bere. Biz oyun ettik ha. Dur, biz oyun etdik. Allah bilen oyun edilen neler? Allah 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 Allah. Aha, sen tuttum gerek. Näme üçin men gurumu gömdüňiz? Men ýene gömüljek, gabyň. Yaşlı. Ine bu koyun için işani verdi. İnni varsa ünküňizdenem has gowy koyun satyn alın. 1, 2, 3. Sen pek yüreğin var. Ey oğlum, sen adyň näme? Men kim üçün Hudaya taqdim etmeli? Bir de cappaklar diýerler. Cappaklar, oğlum koy sizi Allah yalkasın. Ömrümüz uzak olsun, Allah yalkasın. İne demen. Sen nerede kan kapıyorsun? Pul kazandım. Neye kazandın? Yeterlik. Onda näme? Yere bir zat boljak da, getir pulu. Ay bizden garibim var eken, men pulu oňa berdim. Salamu aleyküm hormatly İşan ağa. Salamu aleyküm. İşiniz ileri bolsun İşan ağa. Hudaý size agray bersin. Köşeklerim nire agradın? Mihmançylyk urutuk gelin, kimiň çagyryny ýatdan çykypdyr. Görsene men molaymayın. İşan ağa, mihmançylygamy. Yok işlemäge. İşlemäge, näme işlemeli? Ha bir küme gurmaly. Maňa kelek baýan kyal küme gerek. Sen gurup berdiň da ahyryn oňa. Menem soňkuça tölerin size. Oňa süfelenim dok. Oýnajak bolýaly. Bir işden gaçam dok, ýöne eşegimiz aç da. Ýanyň ýok, eşeňiz doýurar. Biziň eşegimiz akylly janawer. O bizi iýmetek, o tüýmiň golaýyny barýan nädir? Beýle bolsa men size de samançyk bererim. Biziň eşegimiz saman ime ýa, oňa çörek bermeli. Gir verin İşan ağa. Yer bolýar, tüweleme oglanlar. Allah höň rahmetine we münafip baha berer, çapaklar. Koy Allah sizin eliniz bilen bersin ne? Ay, garşylygym ýok. Goý gepleşsimi diýaly bolsun.
Ay näme bize galan isin mehetdeli bolmadylar. Ene de alın rahmetiniz üçün. 4 torba şeýle gepleşil lakyryň. Gepleşilerine üstüyle Allah sayattır. Ine alın 4 tavra dip nide tapyaňy. Goý şaýat gelip kiminkiň dogrudyny aýtdyn. Şu bolguda üçün Allah'ın bincalyk etmek näme gerek var? Ine 3 tavra diýdim, başga wagt gunam ýok. Biz 4 akyryň. Allah ýa meňeliň bilen oňa berdi. Hey çürüge getirmiş. Hiç yok bol. Yok bol. Bol çaltyrak entek o ýerinden galmanka. Eşeçigin bolawöri. Şol eşek maňa berin, men o näçegin bilýän. İşan ağa arkaýyn bolun. Oleýam hakynally. Eşekden nämäni gatyberjek? Uf. Ya dedim kellem ağrıya. Näme birden kellem ağrı berdi? Akylly ağrıya. Näme üçin eşegi berdik? Sen näme jappaklaň hemişe adamlara kömek edýän unutdyňmy? Oho. Bu nire var ya? Degirmene var ya olaýmasy? Dogry. Biz şeýdip otursak o ýere iň soňky bolup bararys. Joş. Bir erti daha yetäýmese. Jappak, dur men ýadadım. Geldiğinizimi de alalylar. Belki sana araba getirip bermeliler. Gowa bolurdy. Kömek et. Hani girçine? Girçine. Ten aýdýanyň näme dogun? Men eýtip yeterin. Öz başym çararyn. Gir diýil ýa sana. Ha. Hudaý berýän bolsa näme üçin almalylar? Kaka, halta ağır. Men bir özüm bunu götürüp bilemem. Hey, ıtkınsız oğlan, oňar ýanadyň ýok. Bol. Hey, yalaňaçlar. Näme tutoklap dursuňuz? Sizinki däl ahyry. Yok bayağı. Suwalanmydın ki buğdayım. Görkezibem bilerin. Han suud etjek bol. Ani gadyrdan adamlar, saýat bolun. Ani göreliň. Bu ýerde kimiň mamladygyny biler. Tawur Keretden. kakacan. Degirmene kösemen getiräýdiň. Hay berekella, baýdan üstün çykdyňyz. Nire goýmaly? Bu kimki? Kimin köre edýäň? Senki? Al. Ýolda bir adama duşduk. Şu ýere getirmegimizi haýyş etdi. Gellimi? Howa geldi. Aýdama. Una haba. Belki çörek ödür edersin.
Ey, ona seyredin. İte gowherdakdan ite mağlar gowherem. Побирай. Bular öğretli öylerine gelen ya passarsı oturlar. Üylüm çöreğini yetiyen oklar. İyiliň çöregi tüýjü de. İyi ver, biz çöregi kıskanamdyk. Ecem bunu taňy iyi berdi. Maňa zat gerekdi. Bu süýçü kesmiş ahyryny. Al sana. Al ayır. Eşegim bolsa tüýjü zady bilýär. Gelmeli wagtyny bilýär, biziň munymyz akylly haýwan, sen arryk ýabyň däl. Men atym hakyky akalty katy. Ola şoň hiç wagt gol oýlundanam geçmändir. Geçmedem. Hiç wagt. Akmaklar, men atym kuşyaly çe, yelenem çalt gidýär, olaň birem ýerimden yetmedi. Yetmezmi? Men dogrym, hiç kime muň ýerimden yetmedi. Men yeterin. Ne edip yeterdiň? Sen işiň däl. Hani sen atın var mı? Sen yoksa da eşek gülü sapsakmı? Belki şoň bilen giderin. Sonra da senden olacakma jedel ederin. Eger de şu attan olsun, men atmam, kırmızı olmam sana koyan. Bir halta un bilen şu eşek jedele goýan. Bolya, gep şu yerde bolsun, şu at yarsalı. Erti yarşar ýaly, talpyklok diňjin almaly. Bolýarmy? Bolýarmy? Только смотри, не раздумай. Я-то не раздумаю. Şiradi, ýöne sert gepiňden dänäými? Bolya. Sen näme? Oň ýerden yeter nöýdýäňmi? Kellämiz bar, bir zat oýlap tapart. Eşekdemi? İki eşekde. Hangi teredinle, o üstünde bir tüngü däre. Hay vay. Hana, mappak gelýär. Ay, hediledip gülstüler o. Hene. Hey, kimden olacak? Bilen tok görür, kimin odanny. Hani. Ola ha oň üstünden güldürmäge gelýär. Yarşa başlaýar. Eşek at bilen yarşýa. Tanış bolun. Yarşýalar. Hani eşek bile çapşýalar. Eşek todan ýugdur da, ene. Всех приглашаю свидетелей. Hemmeksini çağıryan, men şu atımı koyan. Hava, seret han göreliyim, ne hili gülkünç eşek bile at çapşýar. Hayda jappaq. Hani göreli vakalı. Yetiydinlen, yetibilsen. Gelye. Çaltırak ol. Hani hayda. Çal, telyen ertin, çaltırak ol. Gel ya, bol gelsin. Hay. Feredin ona, feredin. Çaltırak. Ay berekella, birinci geldi anha. Hay berekella.
Berekella. Görün bunu, görün anha. Men aytmadım mı o kadar deyip. Görün, ay berekella. Görün ha bunu, görün. Seyredin men ilkivellim. Ay meni koyverin. Koyverin beni. Atını ver, atını ver. Getir. А что я вам говорил? Men sana deydim mi? Отпустите! Koyverin beni. Koyverin. Sen kalkın bile bir de rahim ettin mi? А вы с папочкой нас пожалели? He? Beytben ahırı beytben beni. Çarı. Çare. Atı sakla. On atı bilen gurle söyleyin. Hey ululu on olmadık deyteni. Tide näme gerek? Näme işi gelini berik? Bayağı. Gurle söylük geldik. O näme gurruňy? Bizim siz bile gurruňmyz bolmaz. Bayağı sen bir parasatlı adam ahirin. Biz seni ağırlayacak bolmaz. Biz sen doğunum, sen atıngam qaytarıp bereriz. Yöne şunun için bize sığırı ver. Biz onu öz zahmetimiz bilen kazandık ahiri. Hut öz doğunum üçün sığır vermelimi? Aklınızdan ağdaştınızmı? Biz sana batırakçılık ettik ahirin. Doğunum atam sana beriyat. Sığır olin bize ver. Siz hiçsat almarsınız kezzaplar. Bayağı. Biz tutulmarız. Atı satayırız. Durun. Tam fakat çörögön merliyere. Men oğulcugum. Bu biri biheppe. Oğlunun göwnüne degdiler. Elinden bir işem gelen okmu. Sen aýdýanyň näme kakasy, inha öýlense akyllanar. O cedelleşip ayağına mutturur. Sen buna burada adayt. Hey şun yal tamsa bir qıyız veren tapılar mı ka? Biziň algydarymyz bar ahry. Berigisi üçin bossany bermeli bolar. Wagt bar eşin kakan gakaryny getirmekde. Bossan, sığır özüň al. Hojulukda erkek kişilen öz aladatı bolýar. Dogry, mal yatak kurarız, ot getireriz. Bize günne bir kuyda süt bersen bolýar. Bolýa men razy. Biz süt jagal içeriz, a sen bolsa sığır sagarsın. İşimiz gaýtdy. Gyýdym bagtymyz ýatdy. Biziň dadymyza kim ýetişer? Iti, näme boldy? Kelekbay ogly pelwany sana öýürjek bolýar. İşimiz gaýtdy. Olar sen algysynyň deregini aljak bolýar. Доченька, бездолят нас, заберет тебя за наши долги. Bu näme ok? Razy del. Не плачь, Ağlama. я кое-что придумала. Miniyem oýlanım. Kelek baý ağlarız. Здравствуйте, Сильбеджи. Salam elik telbeje. Geleweren hormatly mehmanlar. Bereket versin. Sag salamatmysyňyz? Allaha şükür. Hemmemiz gowuluk. Hormatly mehmanlar, gelin, geçe görün. Doyduk. Gelin oturun. Стойте, зайду к дороге. Это весьма Bu tumar sen gözden nillen gowrasyn. дочери своей я довольна придут. Очень Doydukcan, men öz gyýdymdan gatyrazy. Pelwana gowy gyýdy ýetjek. Ol dogry. Ýaş gyýdy ýüpegi çolar. Kelek we ýaş çatynjalar üçin täze agy tutur. Sen gyýdyňy gowy ýere berýän selbeje. Kelek baýlarda seniň gyýdyň jennetde ýaşan ýaly bor. Elbetde, elbetde edil jennetde ýaly bor. Adamym toýu ýyda çekmäň diýär. Eger garşy bolmasaňyz,
Men gaýdy ertiýeriň ödünni öýe alyp gitjek. Men suwy deýnije. Goýal biziň öýmede bagyt getirsin. O sizin gaýdyňyz şeýle gowy. Uňta ýok. Inne garynlaş hem bolluk. Bu yerde bir da var. Gayır geldi çopan hüyar ahiryn. Bu toyu pätgel berip biler. Men tanıyan uduyun moly aydyma gowaýdy. Adam çalýa. Geldi aydyma aýtmagyny goýmaly, düşnüklimi? Dogorlaryny alyp gider. Şeýtek aydyma aýtmagyny goýar. Ýöne azrak bolýa. Bary ýogy 14 sança ahiryn. Bizim üçin on peýda ýok. Ýöne İsa'nın sürsünü bakýar ahiryn. Şobabatda o yerdenem alın ahmal bolayman ýöne. Ýöne İsa'na degmejek bolýar. Wah, neler islemdi o. Men İsa'ndan gaty gorkýan. Diýany ýok. İsa'ny bilmez. Ödem sürüýme on goýunçaklarını goşar. Basym bolun, bostana guda bolup durlar. O nähil guda bolup durlar. Gelle basymrak habar bermeli. Ýöne men obadan çykyp biljek gel. O näme üçin? Bostanyň ýerine men gelin bolmaly. Şeýlelik bilen men gow hawara garaşýan. Biziň bilen käni iş talyşdyk. Pul hem Allahdan alamdy o. Bular galtamanlar, öýlerine minip barýanaty kelek baýynky. Hani otur bol, basym bol. Bol basym. Bol basym. İlk on daňmaly. Bol, men näe diýersin? Sen kimi daňýan? Bu men kellem ahiryny. Getir eliň ber. Çaltırak. Gelli! Gelli! Geldi! Gelli! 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 Gellican, sana näme boldy? Zappaklar, berik gelin. Taladylar, sürüýüne gitdiler. Öýüň saňa man garlyň dämi? Nähil gorka. Biz oğurlar gördük. Delili yok. Gelli. Olar daşa giden näler? Sen goýluňy taparys. Gel. Etiyeli bişipdir. Häzir datyk görür. Etem süýje kene, ýaşazyk mal ekeni. İsa'nın goýunyň eti süýje mekeni. Kimmeň mülk
hükme girmeye hette diye. Kim yakıp küle uğrarın. Bizi bağışlan, biz häzir gideli. Biz bilmänler sen mülküňdüňni bağışlan, biz bilmänler. Hormatlar wagt, häzir gidýär, häzir. Rahmet. Этот жабай. Это их ночь. Çapaklar ya Allah. Сейчас я их. Ayağını teret. Belki ruh bizi bağırlayanlar. Häzir gider. Eyvay, yuvasırak, ennam mağır ya, men ayağım kaŋırmağırını. Eyvay, boğuyana men boğdun eyvay. Beytme harenim. Zat bolmadı, çıdardın, ölmürdün. Doğanlar, bişiptir, gelin märik. Vah, men maşıma bu ne görkü oldu. Mün kovduğunu, olur bir de yine de akşamlık pişirip koyupturlar ha. Cappak, bana da bir böylecik et ver de. Çapaklar, bana da bir böylecik et bereyim. Men sana dedim ahirine. Sen näme dedin? Sen bana diýen o ahir, men sana dedim. Näme dedin? Koyun oğurlamalyp dedim men sana. Çapaklar göýbereň de men gaýdyp etsek gel men oğurluk etmeýin. İşan bolaryn men. İşan hatam talaňçy. Юрта невеста. Ha, gelin üçün niyetlenen öy boş. Belki kıyıl kaçık gidenler. Tuğusuk olaysını toyo demengden ok. Может постучать? Hey yigitler. Hani bolun hani? Beydip durman. Gat hakkını verin. Gat hakkını vermeseniz gelin almarsınız. Şeyle. Подруги невесты. Tutun hani tutun. Ene. Ine, alın. Öz oğlumuz için hiç daha kıskanmaz. Yap bak gelin giyimini giyiptir. Maskaraçılık. Yencerin. Geliniňiň saçy gyrkylgy. Muňýalat biziň owamyzda bolmandy. Näme? Çappak ýüzük takynany bilen, gubbal takya giýneni bilen gelini men diýämi? Edil bossanna. Üçün aşım, gelip meni kelek bağın oğluna alıp vermek için kuda oldular. Kayninem olsa, doğatım olsa ugat verdi. Sen nämen pikir ne diýäň? Men üstümden gülmek isleýämiň. Bana bergiň berdiňmi? Şonu unutmaň. On goýunyň ählisini şu wagtyň özünde getir. İşan gelýär. Musulmanlar, siziň gıykylyňyz, gokuňyz Allah halamaz. Bu ýerde näme boldy? Näme gıykylyňyz näme? Telveje bilen jappaklar bizi ağırladılar. İşan, men oğlumu öýermek üçin bostana söz aýtdyk. Oň ýerine bolsun ha, şu şeytan gelipdir. Eger şeýle bolsa, goýul bergisini bersin. Sen olary bergin barmy? Aýt. Boyun gaçyrman. Allah men bagışlap görsün. Biz şu ýagty jahanna bergilenmedi bermeliler. Ýoksam bergidar hiç wagt jennete barmaz diýip Allah aýdýar. Sen Allah'ın emrini bercaý edýämiň?
Berca edilen ok. Men häzirin özüne öz algymy almak isleýän, hayal etmän. Seretin çapaklar gelýär. Ene goýunlar. Kelek bay bilen hasaplasyn. Gelli, sen wagtyna geleýdiň. Hiç haçan men gyýdym sen geliniň bolmaz. Inha da biziň bergimet. Al kelek bay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha? Han turlu? Bu adamlar kim bu jabbaklar mı? Näme üçin olon talaňçylar ýaly ho? El aýagy daňyl bolur. Biz ogurlar hem talaňçylar, biz garakçy, hormatly insan, bizi goýber, biz inni gaýdyp ogurluk etsek gel. Biz düzeler. Gaýdyp etmez. Oy, biziň dilegimizi gudratly, güýçli Allah istin. Bu goýunlar menki, bular men oýnlamagyny. Olar öz goýunlaryny heret bu menkiler ahyryny menkiler ogurlapdyrlar. Bizi bay mesbur etdi. Biz ogurlajak däldik. Sen ogry, goý, sen jezaň özüň Allah bersin. Biz ogurlajak däldik ahyryny, biz günäkär däl, biz ogry däl. Ogry kelek bay ogry. Ur bir ayağı, ur. İne. Kaçal, çaltırak kaçalı. Hey. İne. Hakyky gelin bilen öýlenýän ýigit. Adamlar. Toýa gelin. Hemmeňiz toýa çagyrýan. Al balam, ýolda gerek bolar. Taňry ýalkyzyn selbeji. Bostan sag bol. Goç ogluňyz bolsun. Sag bolun. Ýene duş ýançak, hoş sag bolun. Ay, o yerde kim var? Otlar vasalap ýör. Vay, kösekler asıl bu siz midiňiz ey? Nire oguradyňyz siz? Görnähil duş sugay. Nire gitsen ol öňüňde. Yok. Häzir gabrgadmagy haýyş eder. Yok. Inni men öledim gelene ok. Saatlygymyzy deň paýlasalyň. Men goýunlam. Wagt geçer. Sürüyüm köpeler, sürüyüm var men. Men durmuşum gowlanar, köseklerim. Siz maňa elmidama saatlyk getirdiňiz, umyt berdiňiz.